Haýsy bir ady musulman haram iýip beren bolsa, heleýden, erkekden, haýsy bir suratynda, riba ýüzünden, derset ýüzünden, tirýek satmaklyk bilen, arak satmaklyk bilen, ýalan aldamaklyk bilen, ýa şoňa meňzeş öz dogan-gardaşynyň hakyny, ýaňky terek edilende mirasdan hakyny bermesizlik bilen, haýsy bir suratynda musulman ýaşaýşynda haram iýip beren bolsa, dykgat ediň musulman doganlarym, ulamalar serahatan aýdygly, şol adamyň ne namazy kabul bolýar, Ne arazasy kabul bolýar, ne hajy kabul bolýar, ne gurbanlygy kabul bolýar. Hä, ulamalardan sorasaň, palany haram mal bilen haja gidipdir, hajy eda bolupdyr diýip aýdar, arazasy eda bolupdyr diýip aýdar, ýa namazy, ýa arazasy, ýa gurbanlygy eda bolupdyr diýip aýdar. Emma musulman doganlarym, şol adamlaň eden hajynda, tutan arazasynda sogap ýok. Hudaý Tagalaň ýanynda kabul bolmaýar. Belki şol adamlar bilen gurbanlyga goşulmaklyk hem dogry däl we şol adamlar toba etmese, Allah gorysyn ahyr demde biiman gitmekligine sebäp bolýar diýýär.